Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda Nisa mihmanhanasynyň territoriýasyny giňeltmek maksady bilen şäher häkimetleri onuň töweregindäki ýaşaýyş jaýlaryny ýykyp başladylar diýip Türkmenistandan Alternativ habarlar neşri habar berýär. Bu ýerdäki ýaşaýjylaryň 70% jaýlarynyň ýykylyp özleriniň başga ýere göçmäge mejbur edilmegini kabul etdiler. Şäher häkimetleri bu jaýlaryň käbir ýaşaýjylarynyň elektrik toguny, suwuny we gazyny kesdi diýip neşir özüniň ýurt içindäki çeşmelerini we bu ýerde ýaşaýan ýaşaýjylara salgylanyp 27 iýulda habar berdi. Bu maglumaty Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary we çeşmeleri hem tasdiklap, Baba Jabbarow, Öwedberdi Kuldiýew, Galkynyş we Saparmurat Türkmenbaşy köçeleriniň arasyndaky jaýlary ýykmak çäresine mundan 2 gün ozal girişilendigini we 30 iýule çenli olaryň ählisiniň ýykylandygyny aýdýarlar. 4 köşen satırığındaki jaýlar 20 fan jaý. Şolaryň ählisi ýykylypdyr. Ýöne entek şolaryň guruluş materiallarynyň äkidilmedik ýerleri var. Diýip Türkmenistanda bolup geçen täzelikler we wakalar bilen ýakyndan gyzyklanýan Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Türkmen häkimetleri şol sanda bu ýerdäki ýykışlygy amala aşyrýan resmiler jaýlaryň näme sebäpden ýykylýandygy barada ne ýaşaýjylara, ne de Azatlyk radiosyna anyk maglumat berýärler. Azatlyk radiosyna bu barada Aşgabat şäher häkimliginden hem haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Ýöne adynyň efirde agdalmadylygyny soran käbir ýaşaýjylaryň we jaý ýykışlygyny amala aşyrýan guruluşyk işgärleriniň aýtmagyna görä, jaýlar bu sebitde ýerleşen Nisa mihmanhanasynyň territoriýasyny giňeltmek maksady bilen ýykylyp, bu ýerde täze teýilgäh gurmak gözüňünde tutulýar. Ýaşaýjylaryň sözlerine görä, türkmen häkimetleri bu hususy eýçilikdäki jaýlaryň ýaşaýjylarynyň bir bölegine täze guruljak ýaşaýyş jaýlaryndan jaý beriljekdigi barada kepilname berdiler. Bu ýerde ýaşan, gartaşan ýaşaýjylara bolsa täze jaýyň berilmejekdigini aýdyp, olary özleriniň ogul gyzlarynyň öýüne gitmegi we mundan beýlek olar bilen ýaşamagy maslahat beripdirler. Bolmanna 10-11 sen oğlun zahiba, kıyığın zahiba, şu sahip deyiptirler. Sen yököyün yaşa otursun, hamana aydalı bir 50 kvadrat metr meydanı, yököyün eyle otursun, sana da değişildi. Türkmenistan'ın yurt rayetinin zahibilen şu tutyan meydan, şu 9 kvadrat metr. Git oğlun, kıyığın, aktın zahiba, şun oğuş deyiptirler. Eğer oğlunun sana seyretmezek bolsa, onu bize arz et. Biz tuğdun üstü bilen, sorunun sana seyretmegini yolu oyorsun. Yani bir hayarı var bettirlerini. Diýip Bugaýew ýaşaýjylara hamana Türkmenistanda perdendin öz ejesine we kakasyna hökmany seyretmeligi barada kanunyň bardygynyň aýdylandygyny belledi. Synçy Bugaýew hususy eýçilikdäki jaýlary ýykylan ýaşaýjylara täze jaý berilmediligi Türkmenistanda raýatlaryň hususy emläginiň elde edilmesidiligi hakyndaky kanunyň hem bozulýandygyny aňladýar diýdi. Bellep geçsek türkmen häkimetleri paýtagtyň gurrun edilýän sebitinde Türkmenistanyň neşriýat işleri gullugynyň käbir redaksiýalary ýerleşýän jaýyny hem göçürüp bu binanyň içini boşaltdylar. Şeýle dolar Baba Jabbarow köçesiniň günorta tarapyndaky ýaşaýyş jaýlarynyň eýlerini hem jaýlarynyň ýykyljakdygy barada duýduruş berip, bu ýerdäki ýykyşlyklaryň ýene 3-4 aýdan amala aşyryljakdygyny aýtdylar. Maglumat üçin bellesek, ýokarda ýykylan jaýlar we ýykyljakdygy barada ýaşaýjylara duýduruş berilen jaýlar Türkmenistanyň prezidentiniň Owsan Köşkler toplumynyň, Türkmenistanyň Harby ministrliginiň, Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň we onuň baş ştabynyň diňe bir näçe metr golaýynda ýerleşýär.